Şunu algın mümkünçülükleri öğretip berýän. Odan sahnalarda, o teleýaýlymlarda öz zehinimizi açyp görkenmäne giň mümkünçülükleri öğretip beren sunudymyň hak howandary gahrman arkadagyly gahrman serdarymyň jalary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Seyit Kuly, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Türkmen halkymyz üçin, bize tomoş edýän iýleşmemiz üçin onda bir näçe şernen aýdymlar sady niýetlerinizi bilelikde ýerine ýetirip bererdiňiz. Şu wagt bize tomoş edýän iýleşmemiz siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzda bir sabarsyzlyk bilen garaşyp durandyrlar. Bir gepleşigimiziň başynda Seyit Kuly siziň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen başlaýaly. Ondan soňra iýleşmemizden gelen sowallar we dörüjlük toparmadan taýýarlan sowallar we garaz söhbetde şu arkaly dowam ediber. Gaýsy aýdym bilen başlaýaly. Başyny halifalarymyzdan miras galan şawenläniň sözlerini meňildiýen aýdym bilen başlaýaly, onuň ýzynyň dowam etdi berer. Bolýa, ulug söýlendiňler. Onda mehriban iýleşýär hormatly tomoşaçylar, o wagtda sahnada ýyldızlar at gepleşigimizde elbetde gepleşigimizden buň sanyna gatnaşýan zehini başymyz Seyit Kuly Tülegenowň ýerine ýetirjek aýdym bilen gepleşigimizde başlaýar. Türkmen owasy ýaýlymyndan daşlaşmaň, soňra seni tomoş etmeňiz dowam edin. Gepleşigimiziň dowamynda da Seyit Kuly Tülegenow siziň üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirer. Diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň, ýaglanjak aýdymlar saatlar, aýdym saada teşni kalplaryňyza ruh lezzet bersin. Aykaşına çekip sen sürme bugün tüver yarım migli Al yalakta burma siyadıl pıtavrum migli Sensin tüver yarım migli Sensin balgırgıncım senin büyüğü yok oncum Boynum içine gencim Bağıl almanarım dikli Sensin sever yarım dikli Boynum içine gencim Bağıl almanarım dikli Sensin sever yarım dikli Aşkı hali Havan vurdu sendi deli Bugün batsı bağım bekli Sensin sever yarım bekli Çeşit sıkmadır darab Ah yüzüne olman orab
Dayın boylarına Gülün sizi bol nedetti İçeninde diye çali Bindi etti boşluk hali Udin boylu aytı mali Resullerin bol yad etti Bizelerin günnid etti Udin boylu aytı mali Resullerin bol yad etti Bizelerini günnid etti Gizarsan diye tagana Bedretinin fit soğunna Boşanara geldiğinde Düğmeleri o vaat etti Düğmeleri o vaat etti Boşanara geldiğinde Düğmeleri o vaat etti Düğmecikleri o vaat etti Adı Ruher Onu görün yürek tozar Ağlam olmadı cevher Resullerin kol yad etti Bizelerin günnid etti Ağlam olmadı cevher Resullerine yol yad etti Bizelerin günnid etti Hey, hey. Ene mehmaniyle şer hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň başynda, gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan wekilini bagşyman Seyit Kultulugenowyň ýerine ýetiren. Aýdymy diňlediňiz, Seyit Kul köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimiziň dowamynda da edip boldy ýene de ýerine ýetirjek aýdymdan diňler. Indi Seyit Kul gepleşigimiziň siz geçen sanlaryň birine gatnaşdyňyz diýip gepleşigiň başynda da aýtdyk. Gepleşigimiziň ýem sahypalary bilen siz tanyş. Ýöriýtöp, bir de tomoşa diýen iýleşmeden gelen sowallar bar, dörüzlük formadan taýýarlanan sowallar bar. Indi näme bir bilen 100 aralykda 10 san belgi saýlaýas, ýürüýtüp, şol san belgilerdäki sowallar açyp jemläp, okap size ýetirer. Näme sowal çykdy, jogaplandyrmaly bolýar. Böyle. Indi bir bilen 100 aralykda 10 san belgini saýlaýas. Haýsy sanyň başy? Biral. Birden başlaýas. Ana 5 al. 5 alyas. 7 al. 7 gamallyk. 10 al. 10 alyas. 21. 21. 26. 26. 50. 50. 70 ala. 70 alyas. Ay 80 90. 80 bilen 90. Ene mehrbany ile şer hormatly tomoşaçylar, Seyit Kultulugenowyň saýlan san belgileri şulardan ibaret. Indi Seyit Kul şul san belgilerdäki sowallarymyzy biz açyp jemleýänçek, biz size ýene bir sahnamyzy ýollaryp, aýdym söýjülerimiz üçin, iýleşmemiz üçin ýene de aýdymlaňyzdan ýerine ýetirip berdiňiz. Ondan soňra sowallar bilen dowam ederiz. Baş üstüne. Mehrbany ile şer hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimizi ýene de Seyit Kultulugenowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Diňläň, diýinjalyň, lezzet alyň.
aradıma kıydın bireyin bireyine zamanın gelgürüne bolli divana divana zanadın aradıma kıydın bireyin bireyine arif olsun haber algın südündün südündün bir köydüğü bardır egri divandan divanane aşık olun mehra alır südündün südündün sanadan aradına kıydın bireyin bireyine aşık olun mehra alır südündün südündün sanadan aradına kıydın bireyin bireyine yine gel devrar gel bidim bu bağa gönüller içinde ol yüzüvağı şuağı ahli gönül olsun şoğa hadaga aksadaga zanadan aradına kıydın bireyin bireyine Görüngül arısında teveşir ah teveşir Kurmuz taşı tar tar topuğuna düşer ey gül düşer Yuka dolukları bal mudur şeker ah şeker Zanadan aradına kıydın bireyin bireyine Yukarıda dokları bal mudur şeker ah şeker zanadan arabına kıydın bireyin bireyine ay gidever ansan hayrına gidever ansan hayrına kine bulgozun birine zayfırleme sen yerine Sıvağlar dillin uğrayınca Sıvağlar dillin uğrayınca Zayfırleme sen yerine Sıvağlar dillin uğrayınca Sıvağlar bilir olsun adekane bilir olsun adekane hatadır her bir günü viva navrul olmayan yağlar güllün uğrayınca yağlar güllün uğrayınca viva navrul olmayan yağlar güllün uğrayınca yağlar sen mecnun bolgey dağdan aslan yal yol dostun ayna düştüm Budağlar ile uğrayınca Budağlar ile uğrayınca
düştüm Uzaklar ile uğrayınca Uzaklar Lanet kurban, neler vurdum Lanet kurban, neler vurdum Hakkın özüme bildirdim Ocuğunla karna vardım Kıdağlar kullin uğrayınca Kıdağlar kullin uğrayınca Ocuğunla karna vardım Kıdağlar kullin uğrayınca Kıdağlar Yan yol düştüm ayna düştüm Kıdağlar ile uğrayınca Kıdağlar ile uğrayınca Kıdağlar ile uğrayınca Yıllarımın yadı yok Yıllarımın yadı yok Ay sen olmasın yarımda Gönlümün avadı yok Ay sen olmasın yarımda Sen olmasın yarımda Gecelerinde uzattırır Gecelerinde uzattırır Vaktar çektiğim uzattırır Yüreğe attım da duray Sen olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Yüreğe attım da duray Sen olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Ha ha Sen bağıtımın açarı Bu da dönü içeri Yıllık kimin göçürüne Sen olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Yıllık kimin göçürün vaktin olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Ha! Hop! Ay dur n'olur, ey dur n'olur etti ömrüm Yitirdim yalnız hürme Otuyrun dinlep ömrüm Sen olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Otuyrun dinlep ömrüme Sen olmasın yanımda Sen olmasın yanımda Hey
Mehriban tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiz dowam edýäs. Seyitgul köp sag bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Seyitgul sowallarymyzda biz jenmedik. Taýýar bolsaňyz sowallara başla berýär. Taýýar. Birinji sowalymyz size ýetirýäs. Seyitgul, siz teatr sahnasynda keşip janlandyryp gördüňizmi? Eger şeýle teklip bolsa, kabul edersiňizmi? Owa. Dördüncü wagtym mektebimizde Guljanep muallymyz bardy. Aha. Şol bir uly bäs sahnadan ibarat. Sahna eserini janlandyrypdy. Awa. O mektep ýaşynda çağılan arasynda. Awa. Şonu teatrda keşip janlandyryp gördüm. Dördüncü wagtym. Näme teatrda keşip janlandyrmaly bolsa, Şeýle teklip bolsa, şeýle teklip bolsa, alyp çykarsan. Bolýar, köp sag bolsun aýdýas. Indi Seyitgul, biz bilýäs, siziň bedewler bilen içgin gyzyklanýanyňyzy, şoň üçin dörjük toparmadan taýýarlanan sowalyny size ýetirýäs. Seyitgul, siz at çapyp ýarşa gatnaşyp gördüňizmi? Owa. 2011-nji ýyl öýdýän o. Şonu arzu diýip bir gyratymyz bardy. Şonu çapyp ýarşa gatnaşyp gördüm. Şo safarym bolup gördüm. Seýlem, birinji jurnalyňyzmy? Owa, şo wagt. Tuğulamy. Şo safarda ordum. Häzirim aýdyndan boş wagtym owa baryp görýän. Minip odan tebigatymyza seýle edýän. Tuğulamy. Şu bedewlemizden lezzet alýan. Şeýle onu gyzyklanýan bedewler bilen. Owa. Elbetde, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzdan biziň gamşuluk ahalteke bedewlemizde gaýrat bir hormat sarpy goýýar. Özümizem görýär, sele ýylymyň üstü bilen hem ähli babatda hormat arkadamyz bilen usgalyp görüldi mektep bolup dur biziň milliligimizi şeýle hormatly ýa-şäkli sarpy biziň halifamyz. Arkadam. Onda siz bedewmün dağ derelere, baýyrlara bir gedelenje çykýan bolsaňyz, şo ýerde de dörjülük bilen bagly bir täsin pikirler kelleňide gelýändir, täze aýdymlar döreýän eserler. Owa. Bir Atmurat diýilýär, ýylymyzyň ady bilen hem gabat gelişýär. Könelim bu aýtmadyk dady ýok. Atmurat diýip ataglan ýerde toý bolar diýip. At diýilýän janlaryň özi bir diňe gowlukdan, ýagşylykdan alamat da. Onu Ahman arkadamyz görýän teleýaýlymlarda at minip ahalteke bedewlemiz bilen bir seýil edip, olar bilen içgin tanyşyp, o hali adaýlaryny görüp, bizim halifamyz Ahman arkadamyzdan o nusgalyp ahalteke bedewlerine seredýär, halmat edýär, o minip seýil edýär. Şol jaly tebigatymyza da näme? O gowdurdyjylyklar, o aýdym saatlar bir-biri bilen baglanşyklar. Elbetde. Sen o dörjülük adamyz üçin her bir zat hökmany surapda ýeri bolup durýar. Dörjülük adamsy her bir täsin bir wakalardan bir aýratyn bir netije çykarýar. Bolýar, köp sag bolun. Indi sowalymyz size ýetirýäs. Sowalymyz şeýle, gelse Nowruz älime reng kılar jahan peýda diýen sözler size tanışmy. Indi şol haýsy şahyryň dörjülügine degişli. Muhammed Orab, bu şeýer her kime de tanışdyr. O ýaýdan man çekinmän gön Mahtumul Prag diýip jogap berýär. Mahtumul Prag diýip jogap berýär. Jogap kabul edýär, jogap dogry. Köp sag bolun, jogap dogry hakykatdan hem Mahtumul Pragynyň sözleri. Indi sowalymyz size ýetirýäs. Biziň gepleşigimizde Seyitgul durly ýaşdaky iýleşenler, tomaşa edýänler we özleriniň sowallaryny ýolýarlar. Bizim häzir indi sowalymyz has aňsat we ýönükü. Ýagny o sowaly bilmeýän ýok bolsa gerek. Belki bu sowaly bize tomaşa edýän körpeleriň biri ýollanmagy mümkin. Bu sowal siziň hem saýlan beliňizden çykdy. Şoň üçin bu sowaly size ýetirmeli bolýar. Sowal şeýle. Her ýyl Nowruzda göwgüren buğdoy maýsasyny alyp un we suw garylyp, gaýnadylyp, buglanyp, nähili tagam pişirilýär. Semeni. Elbetde jogap dogry. Aýdyşymyz ýaly bu sowal aňsat ýönüp, iýleşişimiz bu sowal ýollansoň bizjamyzdan çykdy, bizden size ýetirmeli bolýar. Elbetde semeni her ýyl halkara Nowruz gününe milli bahar bayramyna milli tagam. Bayramçylygyň bir öz bolşy aýratyn tagamlary bedew bolup durýar. Indi sowalymyz täsin hem gadakly. Seyitgul bir ýylyň dowamynda giýje ünlü
iki gerek deňleşýär. Bir ýylyň dowamynda giýjegini iki gerek deňleşýär. Biri güýzde 20 sentýabrda bolup geçýär, şonuň ýene biri bolsa haçan bolýar. Bu elbette Nowruz günü 20 Mart bereýin o güýzde gün gys galyp giýje uzap başlaýar. O 20 Martda Nowruz günü gün uzanyp giýje gys galyp başlaýar. Onu 20 Martda diýip jogap berýär. Diýip jogap. Jogap dogry, mehriban ileşir, jogap dogry hakykatdanam 20 Martda gabat gelýär. Köp sağ olsun aýdýar Seyit Kulyp, şu wadyny biz sowalarymyza gadaşyp tomoşaşýanbyz, aýdymyň bir ýerine ýetirip berýär diýen bolmagy mümkin. Şoň üçin sowalarymyň şu ýerini siziň ýerine ýetirjek aýdymyň bilen bölelik, ondan soňra ýene de gepleşmeli, söhbetleşүү arkaly sowalarymyz arkaly dowam edeberer. Başsyna. Mehriban ileşir, hormatly tomoşaşylar, biz gepleşmeli ýene de biziň zekini barşymyz Seyit Kultulogenowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýär. Diňleňdiň jalyň ýanglanjak aýdymlar saatlar köňüllere kerem, ýüreklere lezzet bersin. Yar yolunu güley, gözde yaşamayeley, zor sever ben
yaradan ardın dinlethen sahir Ya yaradan ardın dinlethen sahir Yamandan taş edmen Yağsa duş eyle Ay men bilen den olup gitmesen kahar Garip gönlüm götürey Madam hoş eyle Hey Ay devletli içlen oğul kıyların Kuvatı gitmesine O son diylerin Hasap dolu olsun mıdan durdurmey Kurbanın bolayını Madam zoş eyle Hey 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 Çana İlim bilen şadiyana gideyin Halkım bilen halkmana lahat kalayın Ay dertlinin derdine melhem olayın Vefasız yoldaştan Madam daş hile Hey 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 Evi başım koysam halkın yolunu Adapsız sataştırey Azal yeline Ay dilek falan ara verdi kulunu Munna aray onna bayey İman zoş hile Hey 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 Ay dertlinin derdine melhem bolayın Garip gönlüm götürey Madam hoş eyle Garip gönlüm götürey Madam hoş eyle Hey Aydındır saat yüreklerin misali, şakannalık bedeyandır insani, erkanı sayrayan bilbil misali, goy yanlansın aydın saatın ovarı. Mehriban tomaşaşlar ediliyle şırp, gepleşimiz devam ediyor. Seyit Kulüp, yeni orayolu köp sağ olsun ediyaz, yerine yetirip veren aydınlanmamız için. Şimdi yeni soğallımız devam ediyor. Seyit Kulüp, her yıl Milli Bahar Bayramının belirlenen günlerinde yanlanan Gelin oğrudum diyen aydımdan bir bölük hinlenip berayın deyip iyileşimiz öz SMS'lerini yazıp yollattırlar. Biz hazır boşluğunu aydıp belki de yazdı. Soğullu kışlar sayradı kuşlar. Gözümüz aydın ey caney doğun kardeşler. Salın şadiyan, bolun şadiyan. Toydur bayramdır ey can. İlim yaşat yani. Şulaydın bir suyucu yeri var. Qaytalayan yeri.
şonu aýdyp bereýin. Senem kömekleşip berýär. Bolýar. Gelin oğrudum, dolsun oğudum, tersine kalsın ey caney kulli oğudum. Gelin oğrudum, dolsun oğudum, tersine kalsın ey caney kulli oğudum. Köp sağ bolsun aýdýas. Sowaly ýolany ileşmedem kanagatlananlar diýip pikir edýäs. Endik sowalymy size ýetirýär. Seyit Kulyp sowal şeýlep hayal ýanýan otda uzak wagtlap gaýnadylyp soňra bolsa pes otda buglanyp düzümi goýulan süýji tagamy eýe bolýan sargan nämeden alınýar? Sonra maňa gaty tanış. Sebäbi kiçikak atamlarym çok mal bakanna. Özüm bilen owa mal bakyp şu malyň içinde. Şeýlemi? Ulan owa. Şonda jedil şu ýag döwri, oğlak gyzylygam köpelýän wagty. Çopan oşa var ya atamlara şonda düýe sagyp ýa sygyr süýdünden, düýe süýdünden, o geç süýdünden gaýnadyp enem sargan üşürerdi. Tu bolama. Dilem kiçik oglan sargan gurt. Çopan oşa olatna bolçulukda. Şonda iýadyk. Diýme onda biziň bu sowalymy sizi şagalyp ýyllaňyzdan ketdi. Düýe süýdünden, sygyr süýdünden, geç süýdünden edilýär. Sargan. Jogap kabul edýär. Jogap dogry. Berekeller. Köp sag bolsun aýdýas. Jogap dogry. Dogrydanam düýe süýdündenem, sygyr süýdündenem, geç süýdündenem taýýarlanýar. Sargan. Endik sowalymy ýetirýäs. Sowalymy şeýle. Seyit Kulyp howduň mäkem durmak üçin düýäniň garnynyň aşagyndan alınıp daňylýan ýüp nähilatlandyrylýar. Indi siz ýani owy durmuşynda bir ýaşap bulanan oglan mallar bilen, şopon goşçary bilen, düýe darçylyk bilen umuman tanış, belki bu sowal size kyn düşmez. Şol nähile gatlandyr? Çember diýilýär. Çember. Çember diýip at berilýär. Bu arada bir naklanmadyr. Düýe çökürip çember ismi diýilýär könelemizde owa. Şol sowalyň jogaby çember. Köp sag bolun, bir de tomuş edýän, ileşmede meýän öz jogaplaryny berip maqullandyrlar. Jogap dogry, dogrudanam çember diýilip atlandyrylýar. Indi endik sowalymy ýetirýär. Seyit Kulyp ýene-de bir täsin sowal. Şopon madak diýip näme düşünýär? Şopon madak biziň türkmen milli göreşimizde ullanylýan pälwanlaryň ullanýan emeli. Şopon madak diýip şu ayağının iyidine geçirip urlayan emel. Özünden Türkmen görüşmüşdük. O pälwanlaryň görüşünde köp görýän. Şondan sonra maňa tanış Çopan badak diýip pälwanlaryň ullanýan emeline diýilýär. Ol çopançylykda çopanlyň mal tutup gadyp edýän hereketi bilen gawat getirip şonu Almanya'da aňladylýar diýip pikir edýär. Näp sowalyň jogabyny Seyit Kultulagenov Aňarýany bilen jogaplandyrdy. Köp sag bolsun aýdýas. Ýene bir sowal, Seyit Kuly, siz özüňiz görüş tutup gördüňizmi? Ýok. Çoğlan kap. O berdi. Deň dostumyz bilen görüşen bolmagyndan mümkin. Ýani edil kuşak taňyşyp bildik görama. Ýöne şeýle bu otomobil etmegi o görýär. Türkmen görüşdi. Bolýar, köp sag bolun. Indi Seyit Kuly ahyrky sowalyny ýetirýär. Ahyrky sowalymdan şeýle ileşmeden bir ýat ýollapdyr. Eje hakynda goşaýyp beräýän. Başlygyna. Muhammed Arat elbetde awa şahirlamaryň başlamaryň diline enlegen hakda odur goşdular, aýdymlar görediler. Mene şu ýerde belli şahirimiz Didar berdi Senali. Senali lakamy bilen tanalýan Didar berdi. Agan bir odun goşuksy var eneleme barada gördim. Belki hem toyda barada okuyansyňyz. Äder men şonu goşuksyna mokap bereýin. Sizem goşulun ýanam aýdymdan ýerine ýetirip bereýin. Belki men bilýän goşulamdan bolsanda menem goşujup dowam eder. Saýaňda geçirsen her gün her aýym. Havar al halymdan her dem her daýym. Iň beýik keramat ene diýdiler. Şondan beýgi yaratmandyr alaýym. Keramat bar kelamyllaň dessinne, alamat bar eneleriň kesfinne. Aýdym sadyň mukamlaryň özüni azan bilen hudumşyn aslynna. Hudiniň sözleri, ýöne sözlerler kerem, keramatdyr, täsin, owazdyr.
Hiçtada deňe ene hudsun ol beýik mukamdyr, ol beýik sazdyr. Ansan gülmez, gögün şady bolmasa, alham joşmaz, aşyň bady bolmasa, ağlap yatan çağı uqa gidermi, ene hudusyny zady bolmasa. Geçse de 100 miňläp sene diýdiler. Artar kiramaty ýene diýdiler. Dünýäň ähli halklarynyň dilinde Iň owadan söze ene diýdiler. käbä menem, senden gaýdan çeşmemen. Göz başyňa ömür wakyt teşnemen, Ýörjenliýdiň, kä goý berip, kä tutup. ädimlerim gujogyňdan maşadym. Sağ ol. Seyful görýärmi? Eýem şul goşyň içinde de ene hudusynyň bir üýtgeşikdigi, täsirligi, aýratylygy barada bellenip geçilýär. Gahrman arkadamyzyň ene taqdim, mukaddesige taqdimat diýip kitabyna da çağan ulolup ene hudusynyň gulaw ganyp kemale gelmeginde şu ene hudusynyň bir aýratyn ähmiýetiniň bardygyny bellek geçýär. Elbetde biziň gahrman arkadagy gahrman serdarymyz biziň zenanymyzy, biziň mehriban enelerimizi, uýularymyzy zenanymyzy aýratyn hormatlaýar, sarpalaýar, ýylyň olarak bir näçe serpaýlaryny, serpaýlaryny ýapýar. Şoň şuňyň biziň ýurdumyzda enelerimizde, biziň mehriban käbelerimizde, zenanymyzda aýratyn hormat sarpa goýulýar. Onu sözüň şu ýerinde sizin yerine getirecek bir aydymyz bilen dowam edeli. Bir de tomuş edýän käbelemiz üçin, mehriban enelerimiz üçin aydymny ýerine getirip berdi. Başysyny. Hayalı geçir hedey, her gün her ayın halar al halını dey, herden her dayım. En büyük kerama dey, enedir ene, şonun deybi yarar, vardır alayım. Kelamat var kelam Allah desinne, alamat var enelerin kesinne. Aydın sağın mukamların özünü, adan bilen hudiymişin aslında. Ay Hudi'nin sözleri, yöbis sözlerleri, kelim keramattir ey, tesir avadır. Hiç dağda dinlemeyey, yine Hudis'in, ol beyik mukamdir ey, ol beyik sadır. Ansan gülmez gövney, şad bolmasa, alham joşmaz aşkım ey, bady bolmasa. Ağlap yatan çağa ey, uqa gidermi, ene hudisinde ey, şad bolmasa. Sana geçte de yüzümler sene didiler, artar keramati yine didiler. Dünyanın ehli halklarının dilinde in oğudun sözeye yine didiler. Kâra benim senne
kesmemin göz başıma ömür vakit kesmemin yürüsün dedim ke koyuverip ke tutup adımlarım uzağımdan başladım en büyük keramete yenedir yine şonun bir yarak anır alayım Garip gönlüme zor şeyleyim Ah der gönlüme zor şeyleyim Gelley bir dedim ulan bibi Gelley bir dedim ulan bibi Bir de bir hoş haber yetireyim Köngülüm zoşar bibi bibi Ha Gözüm düştü gel gözlerdirdim Kefar bul gel könettirdim Ha boğuladı könettirdim Dünyadayken gözler gördüm Yoktur senin itayın bibi Ay bibi San bibi Aşığım olmaz hayatı Başına kelir kavgası Başına kelir kavgası Mevzurur, ay mevzurur Aslan geriyatı Geliver baştan asır bibi bibi Ha
bütün ekmenarım Abada bityen almadarım Yarsız benim Eybimiz benim Yok kararım Sinem sana düştü Yarsız benim, Habibi'siz benim, yok kararım. Sinem sana düştü Ay bibi sen bibi Seyit Kulüp, köp sağ olsun aýdýas. O wagty sahnada ýyllar atdy, aýdym sady ýaş gepleşmeden bu sanynda zekinli bir sadanlalyňyz bilen bir näçe şirin aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Bide tomaşa edýän iýleşmeden diňländirler, diňjalandyrlar. Biz sizde mundan meýlägem sunuň dörüjlük ýalamynda üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sunuň ota sarpaly, gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzyň toýlarynda, bayramlaryna şular ýalap bir owudun, o wagty sahnalarynda joşunly aýdymlaryny sadlaňyz elmidama ýanynyp dursun. Men Muhammed Oral, şirin aýdymlary, o joş oğlanlar bilen sadanly ýetgärilen jany tesse ýerine ýetirdik. Ýenek gepleşiginde gatnaşar, nesip bolsa. Geçenki gepleşikdäki alam, bu gepleşikde aýdymlandym, dinleýijilerimiň göwüne ýarandyr diýip umyd edýän. Ýene-de nesip bolsa dinleýijilerimiň ahly halkymyzy, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy o täze aýdymlamyzy bilen o halifalardan miras galan aýdymlary ýerine ýetirip degendirip durar. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy baş ýüregimden çäksiz alkyşlamaýdan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy çağlar sag bolsun, bu ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Seyit Kulüp. Eden ýaşar dolaňyz hasyl bolsun. Gepleşiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyza usatlyk bilen tadanlarlyk eden tadanly istemede de aýratyn sag bolsun aýdýas. Toýly ýurdumyzyň hemişe owdan toýlaryna, bayramlaryna joşuny aýdymlaryny sadlaňyz hemişe ýanlanyp berip dursun. Sunuň dörüjlük ýalamynda da mundan meýlägem üstünlikler size ýaran bolsun. Ezip bolsa gepleşiklerimizin ýenek sanlarynda da biz size garaşýar. Sebäbi siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyza biziň tomaşaçylarymyz ulyp gydyklanma bilen dinleýärler. Elbetde özleriniň SMS-lerini ýollaýarlar. Ezip bolsa geljek sanlaryna da garaşýar. Köp sag bol, işiňizde sürlük arzu edýär. Sag bolun. Mehriban iýleşir, hormatly tomaşaçylar, o wagty sahnada ýyllar atdy, aýdym sady, diňjaş gepleşmeden bugünkü sanyny biz geçirip oturýar. Gepleşmeden ahyrynda bolsa ýene bir ýoly iýleşmemiz bilen, tomaşaçylarymyz bilen şeýle ýakyn aragatlaşyk saklap, şeýle ajaýyp döwrewap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge, bir de ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän milli medeniýetimiziň sunuwatymyzyň hak gowunlary, gahrman arkadagymyzyň peder ýoluny üstünlikli alyp barýan arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Gepleşiklemeden indik sanlaryny görüşýänçek, hoş, sag bolun.
dünyada senin defamın tacı. Bu dünyada senin defamın tacı. Sen tacını kime anlardın bibi, yanlardın bibi, köydürdün bibi. Vah ağlattın bibi. İlmadama senin husnun genci, sen husnundan kime anlardın bibi, yanlardın bibi, köydürdün bibi. Vah ağlattın bibi. Allah. Hanirle vade verdin dilinde. Ay gidiliğin yerde vade verdin dilinden. Namaz olup dehenin aydan sözümden. Düşmanın mollu miyadı ölümden. Sen ölümü kime ağlattın bibi, yanlardın bibi, köydürdün bibi. Vah ağlattın bibi. Sen halifa. Ay bağlarda kadın alma. Kadın alma. Azalırken yalvardım vay hay bekle bekle bekle. Zanım al, zahanım al, bibim al mey. Yeline. Ay ay. Çiğnelim senin yanına, kimler kafeyledi şubuklarına. Neme kara sırttın güller yüzüme, benim gönlüm burada dönürdün bibi, yanırdın bibi, köydürdün bibi. Vah ne dedin bibi. Şanlısı tüm gördüm gidelim. Neme bolli bu işinin edenim. Hakimi döndüm bu şanını nedik bedenim. Benim donumu ottan giydirdin bibi, yanırdın bibi, köydürdün bibi. Vah ağlattın bibi. Derman gelin, boynun vurma, sonu gelin. Sen iydin da kendin tedim vah. Ha ha ha. Gül yüzün görmen gününe. Haneye. Yanırdın bibi, köydürdün bibi. Vah ne deydim
Meni